Bir bağışıyının dan ulen turonun akşam yatyan çaytyan rahatlarını görkezýär. Bu näme planlaram, näme direkler? Nerlere gitýär? Bugün var ya siz näme güne gabat geldiňiz aýdaýyn ben. Bugün trenajörün zalym yok. Sahne da yok. PlayStation oýnalýan ýerim yok. Bugün menin owa diýen günüm. Agar siz men ýylyma düşün, men şunu size Vatikan'da itkişlikler görkedelim. O derecelere barmada ha. Peç var ha. Men çağalım ýyladan ketek. Murad aganyň ata eni öýüne geldik. Awa. Ene çap telewizior ene şu. Soň Murad aga aýtdy şu wagtda men paçka-paçkadan käwat ýiberýän de toşny ýiberýän şonu. Bize de bir cıt çörek verin ayık görüle. Öyle üstüne sürpriz oldu ve buradan. Mal vakti diye nokta. Uy, ne çatan sorvattı. Zuwayt etdi aýdym aýtdy. Näme duýgular? İmkan adamlı konsertlerde de çıkış etip gördüm yani bu duygu var bir şey başka. Öyle odaşlaryň üçin aýtma basra. Canlar bular, can. Onu indi orada Murat ve son o odaşlaryny prosta söýüşini görňär. 1, 2, 3 gitdi onda. İkimiz de barbar. Kim näme diýse de gyzykly däl bize inni barbar. Hey! İkimiz de barbar. Kim karşı bolsa da söýäsdi bir-birine inni barbar. Maňa onun gowsy ýok, mensiz on howasy ýok. Bilmok, başga bamy